Türkmenistanda azyk önümleriniň bahasy we el ýeterliligi durnuksuz galýar. Azyk önümleriniň bahasynyň ýaňy ýakynda esli ýokurlanmagyndan soň narhlar birnäme peselip başlady. Ýurt möhletden ýerki prezidentlik saýlawlaryna taýýarlyk görýärkä bahalaryň peselmegi dolaryň gara narhynyň aşaklamagynyň ýa-da hem gawat geldi. Azatlyň habarçylarynyň söýlerine görä marda käbir azyk önümleriniň bahasy arzanlapdyr. Şeýle-de ýylata aýlyk un paýlaryny subsidiýalenen bahadan wagtynda satmak üçin çäreler görülýär we bankomatlara naqd pul ýetirli ýüklenýär. Mardaky habarçylar adatdakysyndan tapawutlykda ýerli bankomatlarda pulun bardygyny we nowatlaryň uly däldigini belleýärler. Subsidiýalenen önümleriň paýlanyşyna jogapkar guruluşlara subsidiýalenen bahadan un paýlanyşyny gijikdirmezlik we soňky aýlaryň un paýlaryny ýylata paýlamak tapşyryldy. Dip habarly Çeşme adyny eferde agdamazlyk şerti bilen azatlyga görüň berdi. Habarçylar ozal döwlet dukanlarynda subsidiýalenen bahalardan halka satylýan beýleki gyt azyk önümleriniň inde şol bir dukanlarda bazar bahalaryndan ýa-da ondan hem hat ýokary bahadan satylýandygyny aýdarlar. Şeýlelikde döwlet dukanlarynda yerli ýaşaýjylar ýetasan un satyn almak bilen çäklenýärler. 18 fevralda Marynyň döwlet dukanlarynda towuk butlarynyň 1 kilogramynyň bahasy 45 manat, şekeriň kilogramynyň bahasy 20 manat, 1 litr ösümlük ýagynyň narhy 35 manat bolupdyr. Käbir önümleriň gapdalyndan başga bir haritler hem ýüklenýär. Deňeşdirme üçin şol bir wagtyň özünde de bazarlarda we hususy dukanlarda ösümlük ýagynyň 1 litrini 26 we 30 manat aralygynda, şekeriň 1 kilogramyny 15 manatdan, towuk butlaryny bolsa 35 manatdan tapyp bolýar. Marynyň bazarlaryndaky narhlary öwrenen habarçynyň söýlerine görä, käbir guruluşyk materiallarynyň bahasy hem arzanlapdyr. Sementiň şugunky bahasy bir halta üçin 55 manat. Ondan bir gün öň Aşgabatda we Marda gara bazarda dolaryň hümmeti 17 manada çenli düşüpdi. Bahalaryň häzir arzanlamagy soňky günlerde azyk narhlarynyň esli ýokurlanmagynyň ýa-da gawat geldi. Gymmatçylyk Türkmenistanda saýlawlaryň geçiriljeginiň eglan edilmeginiň ýa-da başlanypdy. Şonda azatlyň habarçylarynyň we kararsyz habar beriş serişdeleriniň maglumatlarynyň çen tutulsa, narhlaryň 30%-dan 400% çenli ýokurlanandygyny görse bolýar. Döwlet dukanlarynda çörek adyndan 4 esse gymmatlady. Ondan 11 fevralda halk maslahatynyň ýygynynyň geçirilen güni bir günüň dowamında bahalar gysga wagtlyk aşaklapdy. Şol gün Aşgabatyň dukanlarynyň tekçelerindäki önümleriň görnüşleri hem adatdakysyndan köpüripdi. Ýöne önümler çäkli mukdarda satylyp adam başyna sanalyp satylan çöregi ýene köpräk satyn almagy synançan adamlar ýyzarlandy. Köpler azyk bahalarynyň häzir pese düşmegini saýlaw kampaniýasy bilen baglaşdyrýarlar. Häzirki wagtda döwlet baştutanynyň ogly bolan prezidentlige dalaşkar Serdar Berdimuhammedowy mahawatlandyrmak boýunça agitasiýon kampaniýalar tutuş ýurtda badalýar. Biziň pikirimizçe Serdaryň awraýyny ýokurlandyrmak üçin bahalar arzanladýarlar we bankomatlara pul goýýarlar. Bu onuň mahawaty. Her kim öz aralaryna bahalaryň belli bir wagt saklanjakdygyny we saýlawlardan soň hemme zadyň öňküsýaly boljakdygyny, hem gymmatçylygyň hem de yetmezçiligiň dolanjagyny aýdýar. Dip adynyň agdalmazlygy şerti bilen azatlyk bilen gürleşen yerli ýaşaýjy aýtdy. Azyk söwdasyna degişli ýagdaý soňky ýylyň dowamında Serdar Berdimuhammedowyň üns merkezinde boldy. Döwlet telewizionyny hökümet baştutanynyň orunbasarynyň paýtagtyň dukanlaryna şeýle-de vilayatlara sapar edip bazarlara baryp syn edýänligini ýygyderli görkezdi. Geçen ýazda Serdar Berdimuhammedow Aşgabatda dukanlardaky nowatlardan nägileligini bildirdi we adamlaryň nowaty durmagynyň prezident kakatynyň awraýyna ziýan edýänligini aýtdy. Şondan soň Aşgabatyň häkimetleri nowatlary gizlemek bilen boldular. Azyk garaňkyda gecelerine satıldy. Dep bolşaly bayramçylyklardan we möhüm syýasy wakalardan öň azyk üçinçiligi gysga wagtlyk gowlaşýar we azyk arzanlýar. Döwlet dukanlarynda käbir gyt önümler peýda bolýar we bazarlarda bahalar peselýär. Şol aralykda telekeçiler häkimetleriň bahalary arzanlatmak üçin basyş görkezýänligini şeýlelikde olary öz ziýanyna söwda etmäge mejbur edýänligini habar berdiler. Hususan da sebetlerde azyk üçinçiligine prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň we soňky aýlarda onuň ogly Serdaryň saparlary hem täsir edipdi. Geçen ýyllaryň tejribelerine laýyklykda bayramçylyklaryň, möhüm wakalaryň we prezidentiň saparlarynyň ýa-da azyk gytçylygy ýene güýçlenýär we bahalar ýokurlanýar.